Assalamu alaykum yigitler dostlar. Ana yengil degim amatly bakada zat gözleýänler üçin $10.700 Dubai bahasy 2021 L komplektasiýa Camry. Dostlar özümüz degimini zadyny bir taýda bejerdim, ugradyp berýändir. Ol hiç ýyl oňa degişler ýöne. Şudur bahasy $10.700. Maşyny 1 gramym aýra baksadam çykmady. Häzir men size görkezip geçen gyýtgaça. Dostlar maşynyň degimi şu sağ gapdalan şu jaşa bir fara kapot. Pat kapotning bir gapdal, sağ gapdal, motora, radiatora hiç bir zada. Ene dostlar, geçmedik içine. Görüşün reali. Şu zatlaryny oklaşdyryp ugradyp berýändir. Maşyn aýra baksa çykmadyk 2021-iň 3-nji aýy 2,5 motor, benzini gibritler dostlar hiç ýyly. Aýajyklar zatlara gyşlyk täzeje pakreşkalar duran. Görüşün reali. İçinde 1 gramym aýra baksa çykmadyk dostlar. Abyşny şol Abyşly Camry'larda bolşaly. Bolmaly L komplektasyada bolmasa zatlar bar. Telewizorçy gazady, klimat kontrol. Rejimler ýok. Multirul. Bu da win kodu dostlar 2021-03. Arkaýny ýazyp görüp bilýäňiz özüňizem elektrosistema. Içinde ýöne hiç ýylak aýra baksa çykmadyk dostlar. Sebäbi degimi straşyndaly. Kime gerek olsa şu maşyny özümüz taýýarlap geçmeli ýaly hemmedatlar edip berip ugradyp berýändir. Arkaýyn habarlaşyň. Ine şu jaşerine bir kitanjyk sarapinalar bar. Şu sağ gapdaryna zadmit bakoýdy. Silikon elmetlerli galym nady straşyn däl. Plus 971 54 391 24 10 imo WhatsApp'tan habarlaşsaňyz özümüz maşyny taýýarlap çyk ugradyp berýändir. 10, 15, 17, 20 arasında da maşyn eliňizde gowşa. Ana görüşüňizde alyp faradyna şular ýazjak. Amerikada editdirler. Silikon. Ana görüşüňizde alyp. Galan natlary gaty rashody ýok şu maşynyň. Arkaýyn habarlaşýaryň, kim alsa da nesip etsin. Özümüz taýýarlap ugradyp berýändir. 15-20 arasında da Türkmenistan eliňizde gowşa. Galan rashodlary imodan WhatsApp'tan ýazsaňyz özümüz aýdyp berýäris.